hiç şeyli men sizden gizliyim saklıyım yok. Şu anda çeni hiç şeyli oyun oynamadım. Yasada bolmayan da etmedim. Qarada gepin günüňiz aýdyň, hayırly, bereketli bolsundur. Geçmegin ahly gowy dilekler edip durma. Günüňiz aýdyň, hayırly, bereketli. Bir neme diýänimiz, ugra diýänimiz, bir-birimize ýürek konuşalım, bir de nemekde diýän olar. Bu Instagram. Kılım durmuşuňyz şu ýysyalak parlasyn, ogadan ýysly bolsun, ogadan bolsun. Dilekde olar diýän akylym geçden geç. Dün girmedim, hiç sada aktiv bolmadım. Ýüregimiz gysýa, aktiv bolup ýalypsaňa köpüňiz bilýän. Ýöne birazajyk ýükän ýerli işe, ondan soň ýükler bilen bolan skitkaňam dün iň soň günni şoňçyp gaty başa gaýrak gollum, ondan soň şolar ýalak golly garar gepin gaýary. Ýene bugün nisip bolsa kän ýük görkezjek we aktiv boljak inşallah. Geçme bir aýdyp berjek zatlam bar. Men hemme zady siz bilen paýlaşan üçin bunam aýtjak, aýtmalam bolýan polybon bilersiňiz. Şoň üçin hiç şeyli men sizden gizliyim saklıyım yok. Şu anda çeni hiç şeyli oyun oynamadım. Ýasada bolmayan da etmedim. Qarada gepin gaýary. Aýmelegiň okuwny aňyrda dowam etdirmäne karar berdik. Hem babasynyň hem men kimden bile oturup düşünüşüp gurlaşan kararymyz. Aýmelek ýagny aýyň sonu okuw oturan soň Türkmenistanda dowam etýär okuwny. Sebäbini aýtsam, bilýäňiz ýagdaýymyzy biz iş ortagy bolgalyk, biz dost bolduk. Yakın dost bolduk garaz. Şoň üçin men berde elbetde işim dowam edip durar. Ýöne aňrygam gelip gidip duranmyň üçin biram iň esasy adam geçme aýdyp bereyim. Biram iň uly meselemiz o zat. Türkiýede gaty okuwlar we bilim tarapdan gaty gowy ýöne birazajyk tertip tarapdan pesräkli bolan üçin aýmelegim inne has ulanýany üçin öz edep terbiýemizi, öz däp desurlarymyzy dowam etdirmesini isleýänim üçin hem men hem babasynyň serip men öňünden aýdaýyn, babasyna äme diýen, o nemelerini goýun ikimiziň bile beren kararymyz. Şo sebäpden öz ýurdumyzda dowam etdirmäne karar berdik. Elbetde gelibem gidip durar, o da babasyny görüp durar, babasam onu görüp durar. Ýöne umuman inni melukka aňyrda goýar. Menem meselem berde köp wagt geçirýän bolsam tersine bolar. Aňyrda köp wagt geçirip işte berde de işlem bolanmakdy gelip gidip durmana karar berdik. Umuman haýyrlysy bolsun şeýle bolly. İleride vay bu neyle aýmelek berde goýamy, neme bolmasyn noga üçin we hemişe bir iç-içe hiç bir zadym gizlemeýänligim üçin käbiriňiz maşgalamyň yetmeýän ýerine ýetip maňa pajaşka berip şeý dip gollaýanyň üçin şu zatlary aýtmany makul bilim. Gelenede gynasagam aňryk gidip bilmeýänligi üçin berden ta işin dowam etdirmekligi üçin berde galýa we menden çykýar işden başga ýere gatly işe geçer. Şolar ýaly genjede işden aýrylýar. Ýöne aýmelek has ýadyrgamamazlygy üçinem nisip bolsa jakka işe başlar, jakka gelýär aňryk. Garaz şeýle mehmanlar durmuşmyzda birazajyk nemelikler bolup biler. Berde öý galar, sebäbi men diýişmeýär gelip gidip durmaly bolýan. Hem öz işim üçin hem bilende destek bolmana sebäbi dowamma. Belki berik aýdamak, belki de bilýäňiz berden gitsem beriň sowdasy durýar, aňyrdan aýtsam aňryň sowdasy durýar. Bir tarapdanam erbet bu ýagdaý sebäbi aňyrda da men işim bar, berde de näçe magazyny bilende bersemem biz bir-birimiz bilen işleşýänimiz üçin beri gemseretmeli bolýar. Sebäbi berde de işleş ýollaşma, berde de owal Allah ýöne men sebäp edip Allahjan bir näçe adam isimden çöregýän üçin bersinem boş goýup bilemek. Şo sebäpden mejbur iki taraba da ýene şeýdip şu ýagdaýda gatnan sebäbi aňyrda ejemiň terbiýesi gaty gowy asal bilýäňiz pandemiýadan öňem ejemde de aýmelek pandemide soň getirdik aýmelek bäri garat şeýle bolla.
Garaz hayırlısı bolsun mehribanlar. Ha, durun. Durun. Bu zatlardan Aymele'nin haber var mı diyen olsanız hava elbette haber var. Sebebi Aymelek'ten ilk soradık. Son biz hareket ettik. Aymelek hemişe ecemlere giden vakti anarda katı bağıtlı ve anarda işte oğlan oğlanın, kıyız oğlanın çağaları bolanı üçün olar bilen has qowwaq geçire berdi ýüreği ağlaya biz bilen söwüşýär diýene okuwam sadagan bolan tertip tarapdan nolşun üçin Aymelek hemmemizden reketin begenýän Aymelek. Oňam soraýan syňyz berdi ýaşaýan psikolojiýany aljak psikolojiýany gaýet qowwaq kılım öýünden sonra wektiýet hemme edýän zadymy sebäbim Aymelek çaga däl çaga wagtam çaga ýalylar Aymelek bilmeýänler üçin şoň üçin şeýle karar berdik akylymda innekay göçýär karar gepiňiz hayry elbetde köp prosentli goşum aňyrda bolar göçýänimi de aýtdym. Ondan soň Aymelegiň bagtlygyny aýtdym. Bülent bilen bile ikimiz toş kimden bile beren kararmy diýip aýtdym. Genjaň işden gidýän aýtdym. Aňyrda Aymelege Feredýanyň jakky bolanyny aýtdym. Jahan bilýän, jahan gelýär, jahan Feredýanyny aýtdym. Garaz hemmede aýdan bolsa makam reklam geçeri. Bilýän biziň kremimiz tapylmaýan zat aňarda hakykatdan adamlar gowgurýar, dopostly nemelerden görýän köp minnetler. Ha pamuk mal kitýän bu arada pamuk aňarda Türkmenistanda bolar nitip bolsa onam aýdaýyn. 200 manat Thomas Sagış, Thomas ýaly güýç çalym hakman ilk sagun soň gara krem soň ak krem. Biram gurbanlyga çeli şu spreylemez. Sagun bilen bile 150'den gurbanlykdan soň Ýökede 200 manat bolýanlar habaryňyz bolsun almak üçin. Bacım günaýdyn. Günaydın bacım. Bu aýyň 20 skidkada gutardy. Dur oğlum. Adamlara bir gol söz aýtsana wajy. Ay indi gelmedik la pişman ederiz. Yok, gol söz diýenim başga söz wajy. Gowlukda hani. Vaktide dönün. Günaydın hemmeňe de. Hawa. Ertiňiz hayırlı olsun. Hawa. Bu ne üçinji gün oldu? Ay üçüncü gün wajy. bayram. Bu da gelýän gün bu. Bayramdaýym bacymyň mana diýen açyk bolýar. Hemmeňe de garaşýar. Hawa. Eline sağlık bacı. Şu kadar ısırıyorum wajy. Ine. Onda näme wajy? Ondan taňy kuluk bara. Kuluk wajy. Taşda wajy. Taňa näme? Meni bilýän arkadaşım. Mutfağım köpürak çekek, kimide de öyle. Yok koydun sana değilse. Hawa. Bu sen aç kalyan mı diye. Yok bacım men açsam. Yok açsam men akayım. Günün hayırlı olsun, bereketli, rızklı, sağlıklı olsun Allah. Bugün genç kimide işe var ya. Ama olma. Şular ýaly täzece takımlar öyle şunu ýaly jugujuga bärsine jugujuga aşağı kulýaşlyja şular ýaly. 3-4 tane renk var şulun almak isteyenler şu wagtdan suratı düşürüp çıka işe oklan akılım bakasam magazine var 520 lirada bakasam 520 lira üst aşağı elimdeki medium öz isteğine göre bedenini seçip bilýäňiz. Ondan soň ene şular ýalyjak. Suratı düşürüp arkadan değişim ýaly 3-4 tane renk var bir de işe gidelim. İşte hemmeden paylaşar, görköder, təzəratlar geldi, olar paylaşarın görköder. Şolar ýalyk. Garaşan. Şunu maňa bir uğratypdyr padarka diýip, nemeden. Karayam şonu ýeresi. Qadaqstan. Kolagenmiş şular. Men ätdim bunu. Kameraya düşüyorsun farkında mısın Aymelek? Hiç farkında değilim. Karadık bozat bolsa göwnüme yarasa çıkararsa kızım akıldım. Akılım näme bolmasın. Näme üçin açdym bunu aýtjak bolup açmadym. Şuň wara gelen meni gynanardy hakyt. Diýdiler skitkaly bera yetişmedi. 45 gün wagt goýdum diýdim. 45 gün içinde alıp yetişmesen men günäm barmy ýokmy siz prosta maňa ýazyn. Bir şonu bilesim gelýär men bolly.
Men günem bam. Sağlık kayın biz gideli Irak'tan sebebini aytsam neme. Aymele galmalı okudun. Ondan sonra bugün işlemimiz var birazcık. Akşamdan proza bilen bir işlem var. Olar yetiştireyle qarat. Gideli vartcan. Banka gideli ki. Öyle. Gideli de vartcan. Hamam nemesine urdurdum. Çağacığa kol urdurdum. Yani biz yurt dışına çıkacak olağımız için, Hindistan'a gidecek olağımız için etmeli odatları var. Pasportunu aldım hava. Pasportunu işlettim. Zaten pasportu vardı da samolyota binmek için etmeli koymalı dokumentler var. Şoları yetiştirdim. Ama sonra sana ait geçti mi? İyirdenim. Biz bilen uçuyorduk. Biz bilen gideceğiz. Ama o bırakır mıyız biz? Bugünler bizim neme canım yetiştiğine şu belki. Yine belki diyelim. Bırak neme değilsiniz Ömre? Şurada kesiyanı olayım. İlim oydip beygiyem. Nem için beyt kesiyanı deyiptir. Kesiliyen her akılım berdi. Hiç iyi de qalana ona. Kesiklen iyi yoktur berdi. Kesin iyi de qalana. Böyütü nem için yasalar. Bunun hiç iyi daha yok. Bir koşulmada olsun. Hala olsun da çınlanın. Bizim günümüzde yapılar. Olar size olar dediler. Gelip ipler. Diyecek koy uyumun taş olsa da gelmem demiş. Uyumun taşı. Uyumun taşı. Arada solar ya la akılım. Arkayım orana belki ketiliyen derler. Arkayım yatıp deyinciniz de alıp bilersiniz. Rağmen taşlar çıkalı kemiz bile. Yürü. Bir senin at yasacı. Ödev var mı kız? Ağasıyla çıktık. Bugün o kadar nana aymelek. Bu ne? Ha? Oradan kopardım. Ne? Kopardın mı? Koparma. Koparma kaydım. İlkinci yere düşmüştü, ikinciyi kopardım. Bir yere düşüp mi taşla? Allah. Herhalde toprak yaptı. Bu ne? Bunu aşıttırdık ama privivkasını ordurduk. Nemen pamuğun. O zat настроениясы yok birazcık. Keyfi yok. Önküsüyal hareket ediyor. Neler var hili. Hani yuvasırazcıktan hareket ediyor. İster yağmıyoruz. Nasıl olacağını. Geçmekte bir daha da edeceksin. Ben ara bir daha paylaşacağım. Sen bir stories paylaşımda sizden xahiş. Bol olsun stories. Atayın nemesini deyip atama bakalım. Hükman bir sebeple ya bir daha aydıkların ya şuna meyve şat ya şuna doğru dinlen. Ben size iyiden ama ayttım, yine de ayttım, yoğurla da ayttım. Ayttım ha, pamuk yüz cağadan mı? Pamuğun privivkalarına vurdurdum, o dağıtlarını çiğrim, dağıttırdım çiğrim, dağılmadık bu çiğri. Şu dağıtlarını ettirdim deydim ha, pamuk biz bilen gidiyor. Sebebi öydü, neme terediyen adamlar, gücü terediyen adamlar bilenler bulur, iskustuvunu uçuk kol gidiyor. Şunun için bulur, minnen ya aymelekten, genceden işte öğrenşen adam filan başka yerde uzak yaşamayalar, ölüyorlar. Şunun için ben istemesem, isteyen elbette yönü pamuğu alıp gidiyene kalıp. Pamuk ben bilen geliyor. Açıl size. Ben çıkıp barayana kılım ya. Bir yerler, hava bir yerler ise rozanı alacak ödüne nemeli var dedim, taktili var mı, kanvalim var dedim. Bir köyünü karıştıracak kolye sandan sonra birazcık kofe, çay içer, kara çay edip gideriz. Bir saat andan akşamlap gelirim öyle. Belki kolcular görsek sizinle paylaşır. Seyir. Ay melek bilen de şuna çıktık Suat öyle geldim her yerine. Pamuk bol oturuşuna kıyınan yanına Suat'la. Pamuk!
Pamuk. Getir getir. Getir çağacığı. Dere qaraş ya. Men altınlı. Lan atı bir otuyor. Onu vegan şuna dere. Gel gel. Gel Pamuk. Oğlum. Uy yürü. Gel. Gel atla.